Wo nihuýa sibe oglanlar näle oňatmy o näme o aňyrda şofýormy garaşyp durlar şumat gazak näme işleýäň bu günler. Aý beýleräkde kerpiç zawodym balaý. Oý ýebat nihuýa sibe a nomeryňy ber ýazyp galaýyn o ýesço jaň ederin jaý paý salsamlaý. O karlik sen näme işleýäň onsoň bu günler. Aý meň nä biznes eýle beýle näme. Oý bile nihuýa sibe nomeryňy ber dagy reska ýazaýyn seňkinem bile Belle belle. Reska. Jojuk sen näme işleýäň bu günler? Brat menem moýşik bolup işleýän. Moýşik? Mhm. Aý bolýa karoçe oglanlar men jaň ederin ýesçe siziň ikiňize daway. Eý Jojuk. O näli moýşik o aramyzda iň baýymyz sen şu wagt. Brat bilýäňmi näme? Men taşşakçylar I bile just dostlaşmaýan. had Mhm. to let you Gaýdaly. know you're mine. Hands on your body, I don't wanna waste no time.